Şu sahabalar näme jan bermäne teýýar bolupdyrlar, mal bermäne teýýar bolupdyrlar, abraýyndan geçmäne teýýar bolupdyrlar, mugyýetinden geçmäne razy bolupdyrlar. Külli zendigisini bermäne teýýar bolupdyrlar şolar. Näme diýip? Şon şolar Kurandan, sünnetden, Pygamber aleyhisselam mübarek sözlerinden şuny düşünipdirler, Hudaý Erhamur Rahimliga jaýynda, ýöne gowşakdyrsaň tuta tutamaly. Iki gapdalyny şolar pikir edip barahym, şo taýdan şolar gaýym bolupdyrlar. Emma sen şo biziň uly il türkmen saramyzda nagadyr gowşak. Şu gowşaklyga näme sebäp bolupdyr? Şu ahunlaň, mollalaň nagadyr bilanisbet, illa maşallah tälimatlary gowşak bolugly. Ha şo bir düşündiripdir, namaz okaýsaň bolar diýipdir. Men şu gün näme bir Hudaý bilen gepleşdim. Onuň ol ýaňky şu mesele etikady, şu meseleniň hakynda gürleşip bolup häli bileje barýarka gepleşip barýar ahym, hawa. O şu Hudaýyň bendesi öten hemme saat 10-11-de hulasa ony eltipdirler hüjrä, bar ýok zady kellelerine guýupdyrlar, maňa aýdýan günüň namazyňy okaýsaň bolar, başlap işiň bolman ötýär diýdi. Ýa mesele etikady hem biljek bolýandy. Ýok, şu namazyňy okaýsaň bolar, başlap işiň bolman ötýär diýdi. O wagty hem malahym şu sen tälimatyny sen şu forma edip aýtsaň, näme etýär adam hot-pot gowşaýar. Şu wagt açyk aýdaýyn o-da, eger men metjide gitmeli bolsam, metjide gitsem Hawa, 27 sogap. Öýde okaýsam bir sogap bolsa bar-a, sogapdan galan adam, ertir Alla-da muny buz ýasa men gitjek däl men. Emma ýok, o tarapdan eger Pygamber aleyhisselam aýdan sözlerini düşünseň, şu adamlar ah näme etýär? Gawşaklykdan aýrylýar. Biziň uly il türkmen saramynyň gawşaklygyna şu tälimatlar sebäp. Men özüm bir tarap obasynyň adyny aýdyp durmaýyn bende. Bir oba bardyk biz, dawat tebligiň içindedim o wagt. Hem şol menberde oty. Hem şol aýaty Kuran okaýar. Sure Hijr. Oňam şu öz iki aýatyň özi ýabşygly, ýagny arada bir aýat, bir aýat. Aýat arada başga aýat ýok. Ikisi ýabşygly. Şoň birini okaýar, o birini okaýar. Allah Taala näme diýýär özi? Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Meniň bendelerime habar ber, eý Muhammed Mustafa, ki meni Allah bagşanda mähriban. We enne azabi huwel azabul alim. Meniň bendelerime munda habar ber ki, meni Allanyň azaby dertnak. Ikisini de üýşüripdir. Habar ber, men bagşanda mähriban. Habar-da ber ki, meni Allanyň azaby-da güýçli. Bir gapdaldan umyt beripdir, bir gapdaldan gorkuzypdyr-da. O näme etýär? Şo bir gapdalyn okaýar. Sen Hudaýdan mähriban däl kim sen? Sen Arhamur Rahimin Allah Taala şol aýdypdyr. O gapdalyn aýdan agşam. Näme diýip? Şo şo tälimatynda Şu pyryn bir aý öz düşünişine görä aý millet zede bolarmyka diýe görseň, millet gaçarmyka diýe görseň, ýok getirjek Hudaý Taala, hidaýat etjek Allah Taala, sabyt gadam etjek Allah Taala. Şu adamlaryň tebigatynda bar-a, sen gorkmasaň etmeýärsiň açyk gör. Sen şu adamlar gorkmasa bir zady etmesi kyn şu adamlaryň. Sen şu gün oňşuga sen ertden soň gidýär zähmet çekýär näme üçin? Gorkýan ondan bilen dilimiden gorkýarsyň. Onuň bilen gatyna barmadan gorkýarsyň. Ogul oňşaň manahym bir Muhtaç bolmakyndan gorkýarsyň. Şo gorkular sebäp bolýar biz nagadar hak kynçylyklary berdaş etmekligimize.